Salam dostlar bu günki wideomyzda Türkmenistanda işleýän VPN-i görkezjek. Bu VPN-iň ady Türkiye VPN-dir dostlar. Play Markete girýäs. Türkiye Naha dostlar çykdy. Naha dostlar şudur. Naha girýäs. Men ony skaçaýt edipdim dostlar. Naha barysy 5 ýyldyz gowy işleýändir. Aça basýas. Konteýkite basýas dostlar şu düwme. Naha dostlar işledi. Indem YouTube'a girip göreli. Ynha dostlar açdy ýöne ýüzüni gowy görkezmeýär. Ynha dostlar gül ýaly işläp dur ine. Ynha dostlar täzelenip dur. Kanala agza bolup laýk basmany ýatdan çykarmaň dostlar. On laýka ýetse ýene şundak täze klipler çykarjak.